Men 2006-dan bäri yzarlap gelýän şu Gaňňalyň oýunda Tejende galdy diýen aýdym bilen Batyr Muhammedowy gaty gowy görýän. Siziňem üçiňizem gowy görýän. Minnetdar Allah doganjygym. sylaýan işler etýäňiz. Doganjygymyz azajyk garaşyp alyp bir gynandyrdyk, tolgundyrdyk hawa. Şu Ýok, görenime begenip hawa tolgunýan. begendi. Men seni sylaýan aýdymlaryňy aýdymlaryňy diňläp ýazgylarymda-da ýazýandyryn hatlarymda-da. Seň aýdymlaryňy diňläp men ogluma seretmäne güýç kuwwat alýan. Dogrymy aýtsam mähirli ýüzüňizden Allam ýalkasyn hemmäňizem. Janyň sag bolsun Allajan nesip bolsa nesip bolar Öýüňde doganjygymyza garaşýan men. hökman bararys hawa hökman barar şu wada ýolda tutdy nesip bolsa görýäňmi bu nesibede dogry dälmi Mekan jan. Nesip bolsa indiki sanlarymyzda hökmany suratda doganjygymyza bararys. Mähriban adamlarymyz garaşyň hökman serediň Şunuň ýüzüni belläp, hökman barar, nesip bolar. Janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz bolsun. Size-de minnetdar. Sag boluň. Bagymyza gar ýaganda duşuşyga sen geleňde. Göräýdä, göräýdä, gar ýagyp-da. Salowmaleýkim, mähriban adamlar. Janyňyz sag bolsun. Ine, tüweleme. Akja garyň aşagyndan Allah ýol berse, ýene bir doganjyklarymyzy begendirmäne Allajan. Gözelligňe göwnüm joşdy. Wala gelmändir. Ynha çykdyk köçä. Häzir nesip edenden Allah ýol berse. Nazez geler. Paka gelýänçä poýehali. Akja gar, akja gar, Kirpiklemde ýalpyllaýar akja gar. Geldi baçka. Uh. Aba. Assalamu aleyküm. Vatan. Sowuk diýmän, yssy diýmän, diňe siziň hyzmatyňyzda. Allah da janyňyz sag bolsun. Görýäňmi? Başga? Birinji garmy näme gutly bolsun. Birinji däl-ä, Şeýlemi? Men ýokdummykam men? Her ýyl 17-nji ýanwarda kiçi çille, uly çilläň çalyşýan güni meňem doglan günüm şo gün. Tüweleme. Her ýyl 17-nji ýanwarda üns berseňiz hökman howa sowaýandyr ýa Ýagyn ýagýandyr, ýa-da üstündäki hökman bir birlik galýar-da çalyşýar iki çille. Şeýdip özüňi öwäýseň. Janyň sag bolsun Allajan uzak ýaşa brat. Ene nesip edenden ertir Baçaň den rojdeniyesini belläp bolýandyr. Nesip bolar. Mekan alalymy? Obed bolup gitdi men-ä sen obed oturdymkaň öýtdüm. Ýa nememi? Bir erik sowuryp bir zat alalymy? Meselem näme boldy? Bilemok. Barjak ýerimiz myhman alsa naharlarymyzy alyp barsak. E mysal üçin palawçydan. Erbet däl-ä şoň palawy. Men-ä gowy görýän. Gaty gowy palaw bar tüweleme. Palawçyda indi neme? Kim palawçy diýse şo taýda palaw bişirýär. Menem şony ýaly pikir edýän. Ýok, somsalary bar. Kädili, ysmanakly, etli. Ha, bir babaçylar meselem. Tüweleme. Onda alyp, nesip edenden myhmançylykda alsalar, bileje ibereris ha. Allah ýol berse. Onda näme, poýehali-mi? Poýehali. Poýehali. Ene bu bu çaýa-da gelýär-ä, seret-ä muň kösenip durşuny. Arasynda şäherden jaý alaýarlar dostum. Gurrak ýerde duraýsalar. Boldy. Essalawmaleýkim Mikleli. Salowmaleýkim mähriban doganjyklarym. Ak gar günüňiz bile diýýär. Hawa, tüweleme. Şuna gar ýagdy. Ugur nirä? Ugur neme? Eý ol Baça bilen maslahat etdik. Aha. Bir hili obedem bolup barýar. Onsoň hawa. Ha, jemleşýänçäk neme? Näme palawçy diýdim welin, gaty gowy bir ýerde diňe palaw däl diýýär bişýän. Palawçy damak diýýär bar. Hawa. Palawçynyň somsasyny iýip görüň. Ha, şeý diýýär. Nähili somsa halýaň? Kädili, etli, üç sort. Ýok, kädili, etli, ysmanakly. Tapawudy ýok. Ýok, obyçnysyny. Gökgül gowy, gökgül. Menem gökgül gowy görýän, biram kädili gowy görýän. Garaz etli alyp berjek däl-de bak. Bolýa ol hiç şey. Özümiz alaýyk. Bagymyza gar ýaganda duşuşyga sen geleňde. Geldi ha. Geldi geldi. Joşdy saçlaryňa dertlerinde akja gar. Bagymyza gar ýaganda duşuşyga sen geleňde. Alýanyň nesini somsaň. Göwnüm joşdy saçlaryňa der sepende akja gar. Akja gar. Mekan bak. Palaw gowy, özem palawyny tüwden bişirýärdi. Nämeden bişirýärler? Bürünçden. Käşirem goşýam kalara. Käşir içine goşýar. Onda süýji bolýandyr. Etinden ýaňa bürünjini tapmak görgi däl. Diňe et üçin. Hakyky. Soňundan soň ýazaýmasynlar, biz ony ýazap görmedik diýip. Nahar mal gerek. Şeýlemi? Näme almaly ýöne? Nahar. Näme almaly ýöne? Menmi? Zaten men näme şöyle diýip lak ýok. Gözler göze sataşanda, duýgularymyz tapyşanda. Ratjan, sen palowa baha ber-ä. Üç ýaşyna garny goýan eken. Buşlaşamaz. Ýaman gowy. Palow näme üçin güýçli garam eken? Powurda aşpezde. Gowy şefdir. Esasan näme goşulýar eken süýji bolmak üçin? Bürünç. Esasy süýjüligi muzlugynda bar. Akşalar Eme, ol olmuş dämi? Olmuş bolmaly. Ikinji kwartira diýär. Şu töwerek bolmaly-da, nire bolsa Aşgabat. Wiý, ýa bu neme gapdalmyka? Hal, tarap o begenç sport. Aýdyp otyryn-a şu Ana, ana, ana. Allah'ym sen. Waý. Döwlet kaka, soň samy alypdyr çykar diýäýdä. Dawa şeýdeli. Goňşusyny, aý goňşusyny çagyrdaly. Goňşusyny çagyrdaly. Şeýdip çykar-a. Bir minut geldi çykar onuň öýüne girip otur. Kalitkada çykyp Hawa, yzyna geler-a. Yzyna geler welin, a işigi aç, açar ol öýüňe bar, bir ýaňkylar öýe bar diýip, sen sen däpde kim boldy diýse, öýüne girende öýünde oturyp bu aýdym aýdar. Olam öýüni açarmy ýöne bir o ýokka? Ýok, ol açyp çykar-a. Akşagar, akşagar, Saçlaryňda ýalpyllaýar akşagar, Akşagar, akşagar. Ogrular. Içinde. Ogrular geldi, ogrular. Daway, takla, ştaý. Ýanynda otur, ýanynda otur. Ýananok maçyra. Haňkymy? Görýär, açar bolmazda. Çaý gaýnatdyr gaýratdan etdi. Ony çaýym gaýnatdyr, alsyn alyp bir. E bu girip çykýarsyň bir hili ama. Haýyr çaý ýok üstüne hüşüräýsene. Ha, gel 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 orna gel gel. Ýok men bärim alyp otyryn. Ey giren gapyny aljak ýa Gel sen ýa sen alsana men gidip. Ey bu men gel. Ýollaryma ýollan sensiň, Yzlarymy yzlan sensiň, Yzlarymy yzlan sensiň, Balam diýip sözlän sensiň, Ejem ejem, janym ejem, Mähribanym käbäm ejem. Isleseňiz etmäň maňa ýagşylyk. Isleseňiz salam bermäň ýylgyryp. Ýöne ejizleýän ýerimi bilip maňa zyýanyňyz degmese bolýa. Toý edäýsem hökman geliň tans ediň. Ýasym bolsa ýagdaýyňyza serediň. Dänen janym käbäm. Alla sabyr berse çekerin derdim maňa zyýanyňyz degmese bolýa. Begendiňmi? Gel gel jam jam jam. Gel gel. Şeýlemi? Gel alyp gel. Geç ýanyna geç. Geç ady näme muň? Ady näme? Pälwan, pälwan ady. Aý, süýji ýatyr. Şun ýaly ýataýsa gaý şu wagt, hä? Süýji ýatyr aw çaga. 30 ýaşynda Gülbara. Ahmetjan. Dünýäň ýüzüni gezip saglygyny alyp bilmedim. Aý, nesip bolsa bolar inşallah. Hemme Allaň elindedir. Ruhdan düşme. Hiç wagt ruhdan düşme. Nadejda umiraýt posledniý diýýär. Ahmet. Ahmetjan. Aý, gije ýatyp duran, giç ýatdymy? Ýok, sudur tutsa gije ýatanok. Ha, onda, ha, agşam ýatan däl. Allah saglyk bersin. Begendiňizmi? Esas sizi begendirelik gel. Aý, ýangyç. Men kän dert çekdim-de, soň şoň üçin dolanýan. Men ömrüm bolnisada geçirdim, reanimasiýalaryň gapysynda ýatyp durdum men. Allaň synagydyr bu zatlar. Allaň synagydyr. Hemme kişide-de bolmaly. Bir zat görkezeyim. Ana göreli. Bu jaýa geliň. Mekuş gel. Gel. Gelin bari gelin. Можно дальше? Ha, ne seni berdik. Ana Vay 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 bu ne? Gowy zat, gowy iş etýär. Gowy iş etýär. Bilmediň gerek? Ýok. Sürpriz, sürpriz udalsa diýilýär şuňa. Ýerine düşdi däl? Her gezek başgalaryň ýanyna barýaňyz-a, çaga ýany öýkelem aglaýardym. O näme meni diňlänoklarym kä diýip. Ýok, ýok, öýkelemäň. Ýörite şoň üçin wideo çekip goýdum. Men çaý bermän görmedim. Ýetişen, hökman, hökman gelçek. Bizem çaý içmäge gitmeris arkaýyn bol. Mekgem, kyn bolmasa saňa malka çördeç, iýiň soň saňa. Ýa getir wapşe, açar aýryp beräýin, nan sat bolýar. Getir çykaryp bereýin içinden açar. Şu wagt aýdyp otyryn, sentýabrdan, oktýabrdan bäri ýazýar diýýär-de. Ýazýar ýöne. Özem sanatoriýada ýörite tutdy diýende, nesip bolsa öňüne goýarys doganjyk. Sag boluň, minnetdar. Gaty gowy işler edýäňiz siz esasan. Meň oglum ýanak neme ýarawsyzlara barýaňyzda, oňa men gaty buýsanýan. Başga adamlar şeýle-de şatlanyp bilýär, işe gidip, ýene edip. Men bolsa muň üçin Pagranda on ýyl işledim. Hawa, Nyýazow döwri birinji zastawada işledik, Kerkide, Kakada, her ýerde işledik. Watan goradyk, o biziň borjumyz-da. Bir oglum ulaldy welin men gahryman boldum. Indi ýoldaşym diýmedi. Görýäňmi? Aýal maşgala bolup, Watana gulluk edipdir-dä, Watan. Gulluk etdik, hawa. Ine, jany sag bolsun Allajan. Tüweleme. Tüweleme. Barýan neme? Mekan? Barýan hojalyklarymyz. Sen şony iýjek bolýar her zat. Meň aýdymlarymy diňleýänler. Seň Meni aýdymyňy ýakyndan göresi gelýänler. Men sypdyrman diňleýän sebäbi sebäbi meň durmuşymyň hemme sözleri bar da o taýda. Şeýlemi? Hawa, men düýn ýaňam ýazdym, ynha şu wagtam ýazýaryn. Neme kysmat diýlip meň kysmatyma diýilýär diýýän. Bizem neme? Ä bir mutjyk. Ine dostum, dostumyz bar biziň. Palawçy kafe. Şu köçäň ugrunda bilýänsiňiz. Palawçy kafeden ýok başga zat getirdi. Palaw däl, somsa. Getir munam iýeliň häzir. Oglanlar obed wagty boldy. Şäheriň içinde bilindi bar. Her gün geçende geliň çaý Aý men şu duşuna alaýlyň häzir aňyr üstüne men üstüne stoluň üstüne. Bolýa şuň içinden alyp iýeris bolýa. Ýörüň siz çaýyňyzy demläň. Boldy men şu naharymy saraýyn. Bir minut. Ýok nahar salma. Nahara ýok nahar salmaň. Bolýa bolýa. Nahar somsa ýeliň sen gapdalyndan çaýyny al doganjyk. Näme diýýärler? Myhman öý eýesiniň. Hawa. Gök. Bolýa gök şul. Hany girip ýatýar agşam. Şeýlemi? Ahmetjan, gelin çaý içeli. Eje bir gowrak-da. Gynandyrman, gelin. Hawa, hawa, gel. Hudaýym aý, aýagym titreýär. Sowukdanmy? Mekan oýunçylyk. Meniň hem sözümi alyp, meniň hem derdimi diňläp geleniňiz üçin begenýän-de. Biz begenýäs siziň şeýle bize hormat goýýanyňyza. Hormat goýýan-a. Geliň hany. Bize kän däl-de, şonuň üçin hormat goýýan. Ine, gyzynjyk somsa. Gökli, etli, kädili. Iýiň somsajyk iýiň, geliň. Gel. Haçan gel am sen. Indi Gunça doganjygym gerek. Şu birinji gezek. Şeýlemi? Hawa, birinji gezek ýörite baran muşdaklarymyz öýlerinde. Gyssagly barýarlar, derrew derrew. Ýok, men goýbermen. Şu gezek hawa. Goňşokara bilen geldik. Ýörite Batyr gostinitsa bilen hawa. Bir hili seni görýän-de aýdym aýdyşyňa. Şatlanyň bilemok-da, Hudaý bar, ine çörek bar. Bir hili her gezek ýylgyryp aýtýaň. Mähirli-dä. Sag bol. Çagalygyň Otur, otur, otur indi bara. Men şony tapyp geleyim bir. Etdini ýeli. Gördüňmi? Ine şuny ýaly bolsa barsa näle özüňde näme duýgy geçirýäň dogry dälmi? Şu çagyrylanlara görä şeýle gowardylar da mekan. Hawa, bir iş edip, bir iş edip şoň bir aýlap işläp iň soňunda aýlyk alýaň-a. Şol bir aý eden işiň ýadawlygyň aýrylyp gitýändir. Menem şuny ýaly alkyş alamda şu eden işlem, etýän aladalam bir Bir ullakan zadam däl-le iş diýip dilimize çalar ýaly zat däl-le ýöne şoň yzyndan miwesini görseň gowy bolýar-da yzyndan şeýle ynjalyp bir ýüregim rahatlanyp gitýär-de. Doganjyklarym ýene bir gezek öýkelemeli däl öýkelemeli däl öýkeläp ýör eken-de. Okaýar rahat okaýar hemmesine men dolam soraýan okaýar jogabam berýär ýöne özüňizem dogry düşüniň prosmotrlary görýänsiňiz podpisçikleri görýänsiňiz juda juda kän bulam ýeke özi-de ýetişip bolanok hiç hili. Ýöne başardygymyzdan ine. Gelneje gaty görüp goňşularyna gitdi. Gelmeýän geçen ýerde. Aý sag bol aga berekella. Gel. Bolýa bolýa hany Gelin geliň biraz şu wagt şöyle gaýtdyk şu wagt. Şonuň ýekeje zady zamçat etdim şoňa sag bolsun aýdasym gelýär. Aýdaý. Bilemok sizem Batyr Mekan jan edenem bolsaňyz zamçat. Diýjek bolýanym seret bir ýarawsyza seredýädä çaga welin 30 ýyldan bäri. 30 ýyldan bäri. Şonda-da duýdansyz geldiler. Duýdansyz geldigem welin seret öý priýatnyja aýyrdylar diýjek bolýanym. Domohozýaýka. Hawa, ana. Indi haraý bir wagt ýykylyp gitmeli welin öz-özüme tur Gunça tur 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 oturmaly däl otursaň batýaň diýip öz-özüme söz berýän. Waýenny adam-da. Waýennylarda hemme zat bilýäň-ä sagatma sagat raspisaniýa. Bir minut otursaň sen batýaň diýýän. Ony iýdirmeli, içirmeli, saçy, dyrnagy, pampersi, hem eşiklerini çalyşmaly, banýa düşürmeli. Onuň üçin meň oturmagym hiç mümkin däl. Allah razy bolsun. Allah razy bolsun. Geçin hany bir aýdymjykdan hawa bir goşgujykdan. E palaw aýdyň. Bolýa. E şahyrlarymyzyň gowy goşgusy bar. Oglum saňa arzuw edýän bagtymyň nämedigin indi beýan edeýin. Agzybir ýaşasyn enedir ataň mahal-mahal özüniň diýşi ýaly. Bimahal gelmediň owadan dünýä, geldiň oňa tüýs gelmeli mahaly, ondan-mundan gürrüň edip bileje bile iýsek nesip eden nahary. Ene, şeýleräjik geçsin günleriň, günler aýa, aýlar ýyla ýetirsin, ömrüň gül pürçügi 20 ýaşyň gapymyzdan mele gelin getirsin. Depäňden dokuz gün nur saçan wagty, eger onunjy gün çytylsa birden, Maýa gelniň dogsun günüň deregne, gapdalyňda gargynmasyn ömürden. Ene, şeýleräjik geçsin aýlaryň, aýlar ýyla, ýyllar müçä ýetirsin, Maýa gelniň zordan sygyp şähere, gapyňyzdan mele ogul getirsin, şu arzuwlar hemmä Hudaý ýetirsin. Aý, berekella, molodec, molodec. Menem öýüň eýesi hökmünde üçiňize-de minnetdar. Diňe men däl, tutuş Türkmenistany begendirýäňiz. Hem aýdymlaryňyz bilen, hemem şeýdip öýe aýlanyp esasy bolan ýarawsyzlara seretýäňiz üçin gaty minnetdar. Ýaňy kommentariýada ýazdym-da, Näme diýipdir? Hany hassany soramana barýan demiňi Allatagala sananok diýýär. Soňundan goşýar diýýär. Alla hemriňe hemmäňize ömür bersin. Çagajyklaryňyzyň, maşgalaňyzyň bagtyna guwanmak nesip etsin. Hiç kime dert bermesin. Men dünýä gelsem, Ahmetjan ogly Alla ýene berse ýene çekerin. Sebäbi, sebäbi Allatagala bizi ýaratýar-a. Çagalarymyzam bizi bizi garawul etýärdi çagalarymyzy sen seret diýip meni seçipdir. Men şoň üçin Allaha minnetdar. Belki başga zatlary sowaýyn sen öýüňde oturda şu çaga seret diýende. Men hiç gynanmaýan. Hemme zady ýatan ýerinde men hiç gynanmaýan. Gaty kyn men reanimasiýaň lesnisalarynda ýatyp durdum näçe ýyllap. Ýöne ökünmeýän şunýa çagam bar diýip. Sogap berler diýipdir. Hemme zat ýazyp durandyr. Etýän sogaplaryň, günäleriň hemme zat ýazylyp dur. Ine mähribanlar, görşüňiz ýaly, nähili zenanlarymyz bar, türkmen zenanlarymyz, berekella. Bular bir gahrymançylyk diýip hasap etýän. Şular ýaly bir hojalyga geleňde gaty kän zat pikirlendirýär-de. Bir bolgusyz zada bir gaharlanan bolup ýa bir gynanan bolup ýörýäs-de, esasy ne? Jan saglygymyza begeneliň, guwanalyň. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz nähili aladalar etýär, nähili ýurtda ýaşatýar bizi. Nähili bagtyýar zamanamyz bar. Bir ýöne aýdym-saz edip, şeýle baýramçylyk belläp, toý edip ýaşap ýörmeli ýurdumyz bar. Şoňa şükür edeliň. Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza kän-kän alkyşlar okalyň. Nähili gowy zamanamyz bar. Her hojalykda Hudaýa şükür nähili saçaklar ýazylýar. Nähili mümkinçilikler bar. E, sanasaň sanap oturmaly. Sag bol. Ýöne sizler ýaly oglanlaryň sany köp bolsun. Maşallah. Hiç kimem erbet diýemok ýöne meň üçin siz aýratyn. Gowy zatlara görelde bolsa. Aňňalyň oýunda Tejende galdy. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Ok geçmez ýylgynlaň Içinde galdy. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Arada aýlandym Tejen ýerlerine, Ýaşlyk ýyllarymyň how, geçen ýerlerine. Seredip göz ýaşyň seçen ýerlerine. Geçirdim bir gije, bir gündiz wagtym. Gaňňaly hem otyr öňki ýerinde, Toraňňy hem otyr eý öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Minnetdar. Gunça doganjygym näme haýsy aýdymyny bilýäň? Ejeleriň bary ejiz ýürekli bolýar-da. Sözlerini bilýäňmi? Ejä görä, ogla görä aýtsaň, men sebäbi ogla Ýok, haýsy aýdymyň sözlerini bilýäň? Menmi? Şu wagt elim aýagym titreýär. Aljyraýar. Oglunyň adyndan, oglunyň adyndan ejesine aýdylýan bir aýdym bar. Gelip bu ýagty jahana Arzylanym ejem janym Senden eziz dostum ýok Sen ýakyn dostum hem ýarym Dünýede arzuwym eje Gara gözleňde bagt görsem Saňa gelen dertleri Gerdenimde özüm alsam, Seniň elleriňi ogşaýaryn, Yssy mähriňi ýürekde aýap, Ýene şu sözüňi men eşitýärin, Meň oglum hemmeden owadan. Seň edýän yhlasyňy duýýaryn. Görsemem mähirli ýüzüňi, Ejem jan seň üçin ölerin. Hemmelerden gerek men saňa. Şony ýaly. Berekella. Ýörite şony bir. Minnetdar Batyr. Nähili aýdym aýdyp beriňkä? Aý, bir wagt şatlyk gideli. Lebapdan eken-ä doganjygym. Wiý, hawa. Bahar gelse açylar bagda gülleri. Bahar gelse läle kakar gyzlary. Lebaply gyz oýnaýar şat durmuşyň şanyna. Lebaply gyz ýaýnaýar azat durmuş şanyna. Toýum bar, sazym bar, sapaly zamanym bar. Toýum bar, sazym bar, sapaly zamanym bar. Jeýhundan saka alan Garagum kanalym bar. Jeýhundan saka alan Amu derýamyz bar. Üçinem diýen oglanlar bar. Şeýlemi? Spasiba. Bagyşladym bilemok. Biz bara 11-e gelme 11-de sizden çyk 12-de. Şu rahat Allah berdi sanatoride göräýdim. Hüý! Sanatoride tanyşdyk. Ha, boldy, boldy, boldy. Ýazyp ýazyp tutdy bildi. Ondan öňem ýazýan eken. Ondan öň köp ýazýan. Ha, jogap bermän ýerde tutuldy. Ha, pişijek. Tutulan ýerimde öpýän. Ha, käwagt bize-de ýaranok. Tutulmasa baranok. Hawa, ýok, bize-de käwagt jogap berenok. Bir öýüne baryp Bir çykdy. zat aýtjak diýdim, bir hilik boldy. Ýok, hawa, gaty görmän dogan çykdym. Hakykat käwagt bar, şu Batyryňkynam, Mekanyňky, janlarynam alyp ýetişemok, ynanaýyň bar. Siz üşäp oturmaň, ýöräris göni. Aba. Bolduňmy? Aa, ýakynja eken. Ýakynlygam işde daş däl eken. Kaka, sag oturyň. Sag sag bolsun doganjygym. Jaň edip haýyş edemde ýok diýmeýäniňize ömrüňiz bolsun ikiňize. Seň janyň sag bolsun. Seň janyň sag bolsun. Sag bol. Onda näme? Haýyr hany. Gel, gel, gel ben tiş gel. Onda näme? Indi gepleşiklerimiziň sanlaryny, äý, sen aýdaý hany sen oňaramok. Onda teswirlerden atly gepleşigimiziň indiki sanlaryna çenli Poýehali!